Assalamu alaikum. Mehvan vatandaşlar. Günüňiz hayırlı bolsun, janyňyz sag bolsun. Men mehriban dinleýijilerim, tamaşaçylar YouTube kanalyny aýratynam. Şeýle bir ogadan arzuwlar bilen, füýz arzuwlar, ag arzuwlar bilen bu kommentar ýazýan, bu pikiriňizi ýazýan. Olam meni dörejiligi täzeden iterge berýär. Elbetde bu näme? Bir näçe tamaşaçylaryň haýyşlary şu aýdym çenem ýa-da men şu muştagy diýen tamaşaçylaryň haýyşlaryny nazarda tutup Mar welaýatynyň Mar şäherine elbetde Bögenç kafeýiniň töwereme terasdasyna şol gepleşigimiziň 17-nji sanyny Türkmenistanyň at gadanan artisti Azat Oramazow bilen. Azat sen näme dost? Hudaýa şükür. Hudaýa şükür. Soňda bizi görnäňok, täzelige deňok. Näme ýagdaýlar? Baba, Hudaýa şükür. O täzelikler bar bolsa, nesip bolsa. Täzelige deňok diýip ýürüýti Aşgabatda bäri gaýtdym da. Sallaktym. Ýylyňa almasa da şu tarony marabar tapar ýazarlygyň. Taňry elkasyn. Allahdan aýsyn. Bir näçe dinleýijiler YouTube kanalymda, TikTok kanalymda haýyş etdiler sana. Mümkin bolsa goýunçy Azat Oramazow ýa-da bir näçe täzeliklerim ýetip ýören ekeniňi diýip eşitip habarly bolupdyr. Näme köýlemi täzeligimiz halk köpçüligine ýetirildi. Bulan bir yeni bir täzelik barda dogry. İnşallah hawa. Azat sen inni bu özüň barada gyýtgasyk bir doglan ýylyň seneň başgalaň barada gyýtgasyk ýerde dogulmagy. Hemmesiniň gyýtgasyk men bilýän dost. Men bilýän. Düşündüm. Tamaşaçylaryňa dinleýijiler. Şu kamera görünen onu sana diýersin. Arada maňa da seredi. Bolly düşündüm. Ýaranma. İlki bilen Kuwançdan teň agdy bir toparyňy Taňry elkasyn. Kuwançdan nazar topary. Bolly. Kuwanç Allah nazar. Onu bilýän ýöne mesan Kuwançdan diýen zany. Sağ Radnoy Taňry elkasyn edýän hyzmatlaryňa, kömeklaryňa, hemme go kliplaryňa, kinolaryňa görýän. Hopşy menen bir haladyňmy täzeligimiz näde kinoda gördüm. Söz ýok. Benim çeşitli pikiriň aýt. Ýok çeşitli pikirim. Saňa söz ýok, seň işiňe söz ýok. Hormat uýman başan bu işine kärne. On tamam tamaşaçylar size sag bolun. İsleýärler diňiz. Kuwanç Allah'ın zarf bilen geçilen ýol gepleşige Azat Oramazow çağırıp ýazsaňyz diýip size de Taňry elkasyn jany sag bolsun, öýüjüňiz awadan bolsun. Men Mar welaýatynyň wekil badyr etrawyna 1985-nji ýylda Çarlak ýap geňeşliginde owada dowuldum. Haýsy sene? Mart 27. Üçüncü ay. İca gartdyrsa. Sen aýda. Men dekabrym otdy. Aýty öyle. Kimin aramyz bar her aýda. Sen aýdan näse? Menin segden näse kimin aramyz bir 7-8 ay badyr fikir. Sen näme bolýanda? Dekabrym otdy men. 86 diýen ýa-Allah. Men şoňça salam aleikum diýendim. Aleykümselam diýen. Aýyp gitdi. Sağ bolsun. Sen ýylyma. Hudaýa şükür. Maşgalaňy barada gyýtgys gaýtdy. Maşgalaň barada kakamma. Jan tawarsyn. Ejem paýry ýok. Gelinimma. İki gyýdym bir ogul. Hudaýa şükür. Sanna tawarsyn. Töwereme gatty gowy. Azat bir niran okudyň. Haýty ýokary okujagyny gutardyň. O da tamaşaçylar bilýärler. Türkmen Döwlet Medeni Institutyny. Men öňýanym tamamladım. Janyň tawarsyn. Taňry elkasyn ömrüň Rustemlikler arzuw edýän näme bir näçe aýdymdan eserler muna halk köpçüligine ajaýyp aýdymdan bilen bu toý bayramlaryny hedilerip berdim. Watanymyzyň toý bayramlaryna näme şo münasibetden arkadaly gahryman serdarymyz Türkmenistanyň at gadanan artisti diýen ady dakman adam ol bir sunuga diýişgäri gatty uly bir derejä hel jogapkarlar. Doğru aýdýan. Şonun bar dogrusu bar edip görüşmesine görüşdik gören konuşmasyň ýa-da ýene bir gede gutlaýan ömür. Sağ ol Taňry elkasyn. Taňry elkasyn ömrüň dok bolsun. Hemme hudaýa ýetirip Allah. Indi dörejige geçelik. Sen näme üçin Azat Oramazow we inkâber aýda berýän soragyny aýmyň diýer. Awam ady bilen familiýasy diýer. Şu Azat Oramazow diýilen ady adyň familiýaň gazanmak gerekde. Dogry näme? Sen ol şahadatnamaňda pasportyňda bolany. Şoňa diýe bolmaly. Hokman. Men var Azat şoňa geçmeden oňurtlar. Gönç kafeýiň bir hyzmatdaky oğlundan gyýlaryny çağıraýaly. Çağıraly. Mümkin haýtamady bir biriňiz gelýär. Gelýär. Salam.
Gerek zatları adat ay çay içelim, kofe mi? Mena ilk mihmandan soraly. Söyle. Awa. Bana var bir çaylıca gök çay içsene senin. Awa gökçe. Bir gök çay alsam. Pram kofe. Onun için gök çay. Kaptasını tuğuna mı attın sonra? Bir de Awa. kaptanın yiyecek mi? Yok. Mine yiyecek. Awa, taňry alkazy. Hadir Çay çabollarını bul. Gitmesi var Onu- dinat. Awa dini pon Sonra soň. go pala wa. İnşallah. Onu. Ya gitmişten ümiyen var var. Ya tam tut. Uqin tutacağız. Onu da arkayın dinit çay ya. Böyle Tavır. tawacı. Tavır. İnni yankı dismeti ne için adat urmadı. Boşan. Ne kazandığını soladı. Boşan. Hadir men misal için mesela o mesela maydanı men Aha. çarwa maşgalatından Awa. Kakım dağ çopan jigilem Awa. çopan mallasın. O Awa. çarwa maşgalatından. Böyle. Men misal için özümden misal tutýanlar. Men mal bakıp görünmedim ekinlikin bilen ovada yaşap görünmedim. Bana kuvanç alınacak diýmeýärler. Böyle Awa. kuvanç Awa gonç. bolly. Awa. Ogdan Doğru. benim soňçy näden nädip adat uramat formaly. Boşan sorawa. Gün bir söz bilen bitkas jogap berdim. Awa, gıýt. Her zat ilk bilene rahmet diýerler-de. Aha. Her gepleşiklerde de halipalaram dinleýär. Näme jogap berýärkä? Öwrenmeli, öwrenýär zatken. Näçe öwrenseňem az bolýar. Ýöne o da Allah jan nirden ikbalyň ýadan bolsa Allah jan ırskyň nirden beren bolsa daýjan şol abraya ýetiren bolsa galanam özüň rahmet çekip oňatça bolup özüň wujud alyp bar halkyň öňünde hyzmatyň bilen gize ünlü ýaltanman rahmet çekmeli şeýdir. İş görkemeli, işlemeli. Gowda da etdim. Men bu gepleşimiň bir tekinji sananyna Türkmenistan atgadan artisti Halipa Haşimov Agamrat Özmemmet filmi gepleşik edip. Ha, Şonu men şeýle sora gördüm. Halipa dedim. Sen çağalaňa sen zihiniň ukybyň haýsyna geçdi diýdim. Onsan himmetine de geçdi diýdi. hawa. Böyle diýdi, o aýrat diýdi. Başgalasy. Gülşen Zani gyýdym diýdi. Hawa. Rahmet çekdi diýdi. Hawa. Rahmet çekdi, yatmadı, giýjewni işletdi ýa-da. Ne görýän Halipam şo beren jogaby sizin kölen. Sen rahmet ýagar rahmet diýär. Hawa. Ana şol. Sünwata näçinji ýyl başladyňyz? Sünwata- Näme sebäp bolýar? Höwede diýädiňmi? Belki sen ne käbir adam sünwata ilki başlaýat bilen başlaýar mesela. Hawa. Haýdym Hawa. saat bilen başlaýar, Hawa. tans bilen Hawa. başlaýar, alpbarçylyk bilen ýa. Hawa. Umuman ýyjak bolýar. Hawa. Belli bir kär saýlaýança. Hawa belli bir kär saýlar. Nime dogrymaýdy ilk tans etdim. Tansta. Hawa tans etdim. O da medeniýet öýdi. Yok, Ahal welaýatynyň Aquda ýetirýär. Ha, tuwelem. Hawa, Ahal olsun. Näsin jilatay? Ahal welaýatynyň Aquda ýetirýär. Ýöne köpdäl. Köpdäl kär tans etmedimde. Tans bolup ýyşa başladymda, Aha. değişme saknada oynuyordum. Yani Ha, arasında bir gerek tans edelim. Doğru. Tans edip köpa vermedim. düşündüm. Ama men diyecek benim sen ne ayrılıp aralaştın? Urun başka. Men kiçilikden höwes diýilýär, kiçilikden höwesim boldy diýilýär. Şo dogurda şol agamma öz halipam Murat Oramadow. Awa. Adam kän toýlarymyzda töwregimiziň toýlaryny Aşmar welaýetimiziň içinde çäginde kän hyzmat edip gezi halkymyza onuň agamyň ýanyna Aýdymaýdym. aýdymaýdy Aha, ýa-da. aha. Onuň Men bilýän ýöne Awa. tomoşaçylarymyň dinleýän çıky. hawa onuň aýdymaýdy ýa-da halipam şo Murat men agam onuň şondan öwrenip şo aýdymlary dinläp höwes edip gizikkäm ýanyna turup ýanyna awa toýdan gelip bizde üýşýärdiler, sadanlar awa. Onuň ol Kemal bilýärmi? Akordeon çalbaýdy. Kemal Orazali. Orazali. Awa. Şoň kakas Halipam oğlulardı. Hawa. Şoň kakas Pahir bilen agam Muratda kän toýa gidip Ha. bayram alyp kän bizde çörek gaýdyp iýje barýardylar. Iýje aýdym sadet diýerdiler. Şolatlara görüp höweslerip şondan soň jetdim ota aralyşyk. Agam kömek etdi. Murat. Öwretdi hawa. Tawolsun, taňryl kalyn Murat tawol, ömrüňi görsün. Murat Oramadow sanyň tawarsuna ömrüňde gol. Şeýle şäherler ýetişdirip öz iniňi şu bir dogry bir ýoly göndermeň özüm ulum bir agalyk borjun berjaýyp etdi.
Raçal canı sağ bolsun. Taňry ýalkasyn. Näçinji ýyllarda ýöködüň toýu gidip birinji gede gadan jetip gördüm. 98-nji ýylda. Ay näetdiň ay? Hawa. 98-nji şu adam toýu gidýärdin. Hawa şowat git başladym da ağamyň ilki ýanyna gitýärdi Murat. Aha. Soňundan 2 toý aldy. Aha. 2 toý aldy da oňun birinji toýu o bodu. Bizim ağamyzyň ady Baýow da. Hawa. Çarlak Baýow. Mene owaň o çetinden. Aha. Toýun bu çetinden. Bu çet bizim oğam uly. Aha. Onun hemmesini bir kiçirak bolun. Şu adam tanap bolun okýan. Näetme? Uly owamyz hawa. Onun o çette toýda olyn riyat ere düşenýärler. Elkin stavarym toýda. Mhm. Onun hagize fowduk. Zakaz çıkarmala. Aha. Diktra yok, tamada yok. Tamada diktir yok. Yok. Bizde var anne. Aýdaýyn olsan marda. Ýanrak başlandy. Bir onun mäsel. Hawa inni hemme toýlarda Bir 20 milli var. 20 milli valal hawa şol Hawa. ýöne bolýady diktirler, bady halika diktirler ýok diýemok. Olar bady ýöne hemme toýda afsalny şu wagt diktirler bolşalak ýok da toýda. Toýda. Hawa ýok. Mhm. Onuň bir hili ýaşoňa üns berilmedimi? Onuň stol toýlar bolýar-da. Hawa. Ahal tarapda biz görýär. Bolýar, hawa. Da olin diňe stol toý. Sana neme bedelen. Bakışıp dur ara Hawa uzuy bilýär. neme diýär de merak ol. Hawa. Onuň diýjek bolýanym bizde bir akşam biram gelnäç gelin gelýär 3:50. Hawa. Ýerden 10-dan 3:50. Akşamam saat 6-dan şu 11:50. Hawa. Şonu toýlar dowam etýär. Onuň giýjana klassdaşlar diýmeli ay diýdik, wada etdik. Ona sowduk. Hudaýa şükür. O bolly toýlarym awal. Birinji toýda onuň Aha. ertesi gelin. Ýadyma düşýärmi? Näçe men gadan jalpdym? Näle kümmetini näde düşünürsem kan. Aýdaly şu wagtyň 2 gün aýdym aýtdym da şonu. Aha. Şu wagtyň puluna taplandy. Aýşa 800 000 manat. Näçe bolýar nemeden? Şowa 8 gün daldyňmy? Hawa. Näçinji ýyldyň aýt? Yo, opşal ýeködüm kida. Yo, düşündüm toparım bilen. Hawa. Aparatyr vardyr, mutfakdan vardyr, şu otyr. Hawa. A şu adam adam. Adam. Azdy. Admy? Azdy. Häzir 800 000 manat diýmek. Şu täze puldan hem bolýar 800 näçe bolýar? Täze pulda 800 manat, 800 manat bolýar. 800 manat bolýar. Hawa, köne pulda 4 milyon bolýar. Hawa. Yok. Yok, 4 milyon. Näl 1 milyona ýeten opdy. 800 manat ne? 800 000 manat. Ha, 800 manat. Hawa. Bu wagt täze puldan 160. Şeýle bolýar. Hawa. Ana şol. Şoda da onu bölmeli. Hawa. Onun ağamyl bölmeli, men garaşmaly. Ha. Yani pulun tek on ýylda bilemok. Şolardan Nähil tädirdi birinji gadatsa. ay İkretdir. hawa. Bu taýda gazanjam bolýan sonra bir da Birinji öz başına toy dowmak diýsen gadat. Öz başına toy dowmak jogapkarly bol. Hawa. Raçal janyň sağ bol. Sağ ol, gelnäzi bir da daýdyr, gelnäzi gitmeli bolun. Gelnäzi aýtsak ýollaşlar, maşinlaryny ýola goýup toýlar haýyş edýär, zat diýip diktirýärler bolunmak görlemeli. Bir ada jygan bolsa, menem çagarak da. Ha. Aynen. Başladım şeýle ol gelnäzi diýilýän ýerine ýetdim. Gelnäzi aýtsak ýollaşlar, maşinlaryny hatara goýup ýola goýup taýyn bolmaly, sag edip aman elin diýmeli ýerine gelnäzi ýetdim. Diňe gelnäzi bolup dil çaloşda. Rew verilenýär. Ay şondan alzıradım. Yani bir zat üstüne barmasaň ýaýdan böreň de başarmadyň. Mene ahlak bilen aglasaň fokru gözden ýaşkar. Men sizi birinji gede 2007-nji ýylda gördüm. Ýerde. Ene wagt men tanamok. Ýok. Menim sungatda däl wagt. Ha. Men sungatda däl wagt. O wagt suwda bilen işläp. Aşgabat kalfa diýip şumaryň toğranyr, Aşgabat bolmaly. Hawa. Ba. Uzun gara plazym wady. Karot umuman owada bir dostum var. Aha. Maktat diýip çağır berdik. Hawa. Maktat görýän bolsaň. Şoň bilen şoň kurs doşy bärde maşyn toý etdi. Ha. Maşyn toý, jaý toý. Ay gara şoň ýa 3 milyon etdi.
dost yer gidaýyl, marag Şol daýyl. mihman bolup geldiňiz. Hawa. Ay menem ýördiň ýoldaş bolay diýdi gidaýyl, kurtdaşyň toý edýär, senem tanýaňa. Ay menem tanýadym da, näme okaýaka, ýa-da ýa-da tanýan. Dostlar da. Hadi adım olsun oktaşan mesela ama maksat daliyat doliyat olsun. Yönü mark maşini var. Şu var. Ya, şol mark maşinin yan gelen wagtlarda. Persepte o Koza Plus. Bir ağam bireme bar diýanyňda şu var. Şo Murat. Murat mı şu? Hawa. Blok çalýadymy? Ýok, blok çalamady. Aparat. Aparatda Ul durýar. aparatda durdy Murat. Hawa, Murat aparatda diýip. Doğru maçlık var ana. Mene vasın otda da. Hawa. Doğru maçlık sonra men 2008-nji ýyl aralaşdym da. Tuğulam. Nedir o var? Ay Tawalcı, ömrüňe Taňry Taňry ýarkasyň. adyň näme? Ay böyle sen ömrüňe Tawalcı. bozunjy Taňry ýarkasyň. Aa, şu kofye değil mi? Aha. Ha, kofye olsa Bak, 10 doğru. tane verelim. Tawal. Almanca. Ömrüňe bozunjy. Mende suwi. Senin kofe çay hav. Men var ha, Çay kofye. şap. Çay içelim. Şeyle bolýar. Hı. Bolýar. Kofye yani yakan ok. Düşündüm. Ay mene kan Boşan iyicek. Zaten olsa sen şu bize mihman. Sen alp parçı olan son men sen dinle oturuyorsun. Yok yok yok. Sonuçta dost ne gerek olsa. Gülýär. Bir gerek bolsa aýda ýaly. Aýlyk sana. Tawalcı. Taňry alkatyn. Saýma minnetdarlar. Onu şey bay hediret bir tanıt etdik. Toydu. Hawa. Ondan başa taýda dol ýadyma çönökdary plan aýdyma diýip biljekler ýöne bir size bir aýdyma buýup gaýtdym men. Be. Ay begelip da. Hawa. Be. Ay senim owa dogry maýdan dogry daýyrstaýdy. Aha. Şeýle bir akuratymyzdan ulumsy. Koy sen ay men ulum ady alay was. Dinle ýene şu. Bu da aywa. Ya bir da gaharyň gelip durdumy. Onçadan bilemem. Başa gay bolup toyda. Aw gidip otur Bile. aç howada çalara soğurakdy. Aynan ay bilem näme bir o wagt saat dowranlar da dowrun dowraýsak. Benim sen ya. Hawa. Ondan dost diýdim, plan aýdym, aýday diýdim da ýadyma düşeni. Aha. Men şol aýdym, gowtan dedim bolýar. Ýylam geçipdir da. Hawa 2007. 2007'de. 2007. 2000 ya 7 ya 6. Yok 7 diýip 7. Neçe ýyl bolýar? 7 bolsa näçe otayda ara? 18 ýyl. Kän 18 ýyl. Kän wagtda. Hawa. Ýöne ýadyň gowsen. Ýadym gowy. Ondan boram diýmediň var, kellen aýdym aýdy kaplam etdim de aňaryň oğurluk gitdim. Aýny benim kellem kilinde başladım. Oho, ine Ne täzeli. bizaşyna maýda. Ine täzeli. Hiç de mantas ýoksa. Aha. Aýny ýene tan dedem wafat etdi, ýene kim aýşyna ulan dedim. Ha. O tan oğlanlaryň kursdaşlary, ýa-da ýeneler bolsa men bilenem mihman Yok işte gittirdi da. Yok, Yok ben eden hareketim diyor. Ondan ne kılıklıyor şu? Mihman hormatyny, olar hormatyny saklap oturlar, dary maňa bolan hormaty. Yok man. Aýna diýdi. Dawa tejen nedir, näme tejen? Tejen nedir? Näme haýy? Bir ýan aýdym diýdim, men eşitdim ýa eşitmedim, bir şeýle aňasyna urup gitdim. Ya men elimde kurtgan halamadym kana diýdim men. İyi hawa, hiç de boşamak yok. Değil. Ne var ýadyma düşýärmärse, nime wadi? Kaptar, kemerli, aramen, kojalar var ýadyma düşýärmi? Bilýän şeýle aşağı aýlanyp geçýär. Kojan var, kakam. Terminator'ın kojasy. Koyun satyp alyp berdi. Oho. Awa şon var, kakam ýaman halallyktyrdy maňa. Oho. Şon har aşgabatda da. Hädiram madyr şonu. Aýny Boza dörtňe. Daýla nemeden meýdana da degem martara benim şähere baran wagtda bilki ahally isleýän wagtda Akody da isleýän wagtda geýýär. Ýigrimde de şol. Oňa modadan gaçuran wagtda. Zatlyl sözüň ölüm ştaý şeýle dakylýandymy ramen Yok, şeýle kaptar menki. Häzin Aşağı amma. Hawa aşağı. Kaptar var. Hawa. Özüm menki. Sen keltedim şundan. Yok udyn. Uzin ha bollu Ya bollu bollu şokolan bolamazdı sen. Bollu. Ýigrim dinlemem. Hakykatda. Ana. Bir gurrun maňa geçäydimi? Hawa. Ondan var bular bardy. Mhm. Bular bar, aýsan gulonga bir zat bollu. Bir zat diýär da, maňa elin galdyrdy sen. Aha. Soňa elin galdyr diýen bolaýmasa. Ah. Benim bara. Ýa-we, dere. Tawon bolan. Aha, es. Adyň tutmadymmy? Ol ýadyma düşenok. Ýöne elin Tezenden gelen mihmanlara diýdirenlerler. Adyma derler tezen. Diýler mihman gelse hökman plan ýerden gelen. Indi var kaptan ýene 2 saat tezen dostum var ýa kurtdaşlar. Şolaň arsyna pırrana mırtan edýän hil bir zat edin ýa. Hogu şo taýda şol aýdym. Aýdypdyrda. Aýtmany näme? Şol tantyň edýän, ikide tanty ýok da orada.
Hakiki. Şovruktan ne diyelim? Şovurtan tawa. Şova hiç tane düşünmeyen sağdalamaz böyle. Hmm. Şimdi öyle toy içinde bolup görmem, yenilip görmem. Hmm. İnni diyenler, şova diyenler, sen bolup görürsün Bah. diyenlere. Beş şunu. Bunu Söz diýdiň hara. Doğru. men Şu şu tabii tabii mata şovur harekette. şovur hareket ütken, o tanıtım Bah. dedim. Ya eylekler ritmi ya ayağı koymada, üç kuşlar edemez. Yok. Yönü şovur tanıtımı. Şovurtan. O kozan içinde var, ondan Hava. ara tanıtım etip olacak Hava. yani. Hava. Polşunu var diyen de. Hava. Ondan var ha. Ay şey seyrettim ben var ya, benim beylemi uğurlanmam, Hmm. tanıt ettim. Hmm. O bana salam etsin. Ha. O sen etsin ya, benim şeyden değil. Benim son tavır. Hava. O yere de düştüm bir yani. Beyde. Ha men şu nete girenim. Oho. Estağfurullah. Yo men doğraydım. Arkayım. Pahlamadım seni. Arkayım. Bol Ya, bilyar ha. Platska yerimle, koza platska yerimle. Bol burayı bekliyorum ya. Sen menkiden o at gımmatta. Bilemem, sınım bilen. Mesut Ondan- sınmadırlan olaymadın. Gorkondurun beni. Ay yok la yok tadı korkup var. Ay menem şu var. Şu adam son yalakta yokca boyun değil mi? Mena şu boyum 2007'den meri. O vakit bununla dayıyordum. Ay onu korkudansın dermi. Yengem de hut yani. Korkudansın kaya o. O elimde et çap vermeli var. Şu at demetmesen yadan oktan bey. Ya aydı ver. O at hadirak olmasan pırsevin üstüde o şan denem doğu düşün dayavra olanlara birden çekti aşağı gelme mümkünçülüğü ama da ele. Yo o vakit sen şu gelmelin. Ana gördün mü? Sen o- Gördün dedi o. Yo dinle de gelmelin. Gördün Tamam mı? mü? Kaptan da oğlanlar. Gördün günlük. mü? Şu dedim, şu diyen aydım, aytmaz hemen dedim. Gel ya şu aşağı abi. Ama nerede ben dedim da. Gördün de. O şundan dedim da, şundan 60 Evet. yaşıma tak tutpardım dedim Evet. da. Yadıma düşerler. Onun, Çay vereyim ya. ya baba, onun Onu- ben senin sınıfında Hasan ağırlaştım. Mhm. Bilemem, tezen aydım diye, bilemem, Aha. Nuşluk'ta halifan aydım ama bilemem. Dibe hat yazarın, Hava. bakmaya Hava gıyda. tezen aydım halipalan aydım. Şolaydım efirde klibin gidip dur. Hava. Hava şu klibi ardından çıkan nokta. Bir istenen bu kaptanın kader geçse bu kaptanın Bu da kaptara gıyı. yetişe gıyı hava. Hava. Ondan sonra bey Hava. bey. Hatta da batıyım. Sen ben bir dua yorunu inlemen kulluk dosan. Kimin? Pervan görüyorum kaçtaydı şu. Aa, Sağı pervan. Hava. Ne yapacak aslında? Evet, Son diyen bile. Tuğul. Malade. Şu adet sen aydan bakır. Yok. Belli salam. Hava. Sağı pervan. Lokan. Belvan cana. Can tav olsun. Maşkala tavadan olsun. Birin adımızdan. Çağışıklarımızdan adına. Yalkımız alalım. Şu adet toyda yok ya. Arada ova toy var. Ova toy var. Hava. Hava. Şu yok yani. Yaman kıyınlanıptır ey. Bah. Kulluk dosan bir daha o. Belvan cana. Yemin etsem şu Bizden kulağın koydun mu? keçi dol. Hava sen diyeyim bunu. Hava. To maşinini koydun da. Hava. Persema. Ya Hava. şakar kuyundak say şu anda. Komşunun kenarı. Hava nem. Öden ilen ol ya da. Onu men diyecek kadar son aydından sonra ben size bolun az hurmatım. Tavol. Aydımlanı dinlep Tanrı başladım. yakasın. Onu o tayda ne bileyim yaş oğlum, yaş Hava la. oğlum, ne bir Hava. yaşlı ettirenler. Hava. Yönü men hakikatçıl oğlum. Yok. Bilen ama işte. Hava. İnne Tanıyan. iki volt mıdırdaş oturmalı. Solgo gol ya. Söyle mi? Ne bırakadık mı gurrunglunga. Bir hakikatta Onu? baytmam da. Hakikat. Ne var seyret ben bir neçe mihmanlara zang ediyen. Aha. Bularım sana sonra var. Aha. İlki bilen var bir yerine zang edesin böyle. Aha. Sen mehriban. Ey aslında men şairdim bunlara bir hile menden sana gösterdi yani. Kime değil Hülyana? Delif. Serdar Zan. Bekke. Hava. Bekke. Alsa. Alar. Ol elmi dama sana öykünüp sen aydımlan aydıp. Ah, Gallı. Beş mi gallıydı? Bilen. Alaysa ha. Alar inşallah. Alar. Serdar Zan. Alo. Ayttı mı alar? Serdar Bekkem bu mu? Ve aleykümselam. Yaşım taplar zanım sen Bekke. Bekke, men şu an geçilen yolun 17. sanını Türkmenistan'ın at kadının artisti Adat Ormadov filan yazı edip bakıyorum. Tanıyan mı Adat Ormadov'u? Oh, sana döneyim. Söyleme. Indi diyenin sünnal olmalı. Bir çıkıp bir aydın hünnet verelim bilirim mi tanıyan mı tanımayan onu. Haysaydım ne diyor?
Evet canım. Sağ ol. Qarlı sonra bir dinledip beraydı. Vah hey. Sağ ol Serdarcan. Ha, Bekke canın seversin. Bekke de qaytmalı da biraz Ha. qayt bilmekte. Inni Serdar Derif. Men hem şagirdim. Ava. Serdar inni sen adat oramaz ve istenip bir soru ulen yüzlenip bilýän sana ýöne gyzyklandyr. Yani soru bolsun men jogaby adatdan alýan. Ine telefonu adada geçirýän. Adat şu mikrofonu goýarak Aha. da gurlaşarak. Esselamu aleyküm. Serdarcan. Aleykümselam. O mu dost? Sağlıklar, yaşlılar, ciğler, ulikçi. Ha, hoş şükür elhamdülillah. Sağ ol. Taňry alkasyn onşan tilak gelipdir. Taňry alkasyn şu wagt gepleşik ýazyp otyr. Onuň saňa jaň etdi beğendim. Taňry alkasyn ömrüňiz ok bolsun, çaçyklaň, oňan minnetdar, goýan hormatyňa. Aha. Hawa. Hawa. Näçinji çykardyňyz? Ha, şolaýdymyň dören ýylymy? 2009 ýöne 2010-da Türkmenowa teleýaýlymynda şonu klip etdik. 2009-da şolaýdym. Ha, dören kim? Dören hawa 2009-da. Sözü Serdar Oradow diýip berde marda bir şahyrymyz we halipamyz heňem şonky, sözem şonky. Onuň sadyny Murat Kertik işledi sadyna. Yok man Serdarcan. Canım sağ bolsun. Yok man. Man. Sen eştilýär ha Serdar. Aylar geçer ömrüm, geçip barýar talyp döwrüm. Aylar geçer ömrüm, geçip barýar talyp döwrüm. Derde derman ol nazarın, lelem onu nedip aýdaýyn men. Şemal ýalyr kana sen, ayın usko gör kana sen. Ey, bilbil güle pervanı men, söýse ýürek ne deýin men. Agyz, bilbil güle pervanı men, söýse ýürek ne deýin men. Boldumy da? Ay bolsun ora. Sağ ol. Teknikaň öwrenmek üçin aýtdyrdy şu. Sağ ol. Ay, sen menden hem ustada aýtdyň ony. Taňry alkadym, Serdarjan. Saňa da Allahan ömrüňiz ok bolsun. Hemme döredýän zatlaryň görýäs, dost, goňýas. Bize bekke diýip tanýas, janyň sag bolsun. Taňry alkadym hormatyňa. Salam aýt öýdäklere, jiglere. Bar radnay. Sağ ol. Taňry alkadym. Bar Serdarjan. Taňry alkadym. Boran ne bekkem? Dawa canım sağ ol. Bar jymjan. Emri goda qoýan. Sağ ol. O soraw berdim. Sağ ol. Sağ ol. Dawa. Ne? Bu istenlik soraw berip bilýärdi. İstenlik soraw berip bilýär. Bu bolýar şuna bir erkin bolsa bolsa. Hawa. Ona näme soraw? Bir sorar. Synwatda aýdymçylary esas köp kim bilen gatnaşýar? Kim dostum? Köp kontaktda janlaşýan bolmy dost? Bu toý nerede? Hawa ay bulançadan boşmy? Bulançadan toý gelýärdi. Men bir esas içkinlere gatnaşýan bolýar. Nimeden? Bar söylenimi Hudaýa şükür. Onu bilýär. Dost, onu maçak bolýar. Onuň Hudaýa şükür. Ýöne Anna Jepbarov, Türkmenistanyň atlanan artisti. Şoň bilen Hudaýa şükür
Aha. Aramız daşrağı mı? Güne aşı hala kwata uğraşıyor. Canlaşyağına. Canlaşıyor. O da oturumun yaşlılar diyorlar soğuş. Bunu anacak var bizim zannediyor. Zanget. Görülen. Dostlar bey. Bu iyi bilen değil mi? Aleykümselam. Selam verin mi var? Selamun aleyküm. Anlacan kovmağım. Yaşım taplar canın sağ mı? Hava amcan hemen kal. Allah yeni kilo. Anlacan şu at men geçilen yol attı gepleşimin 17. tane Türkmenistan'ın arkadanın artisti sizin mehriban dostumuz Adat Oramad filan yazgıda bakıyor. O men sonra verdim Adat'a. Her men telefonu geçiriyen ondan sonra arkaya iniyordum ay diye ona. Men onun Adat'a sonra verdim de anlacan. Sen dedim köprüye zanlaşan aydım sen dedim hemme söylenir boğdum sen. İsas kim bilir köprüye zanlaşsa ay men ne demme söylenim boğdu onşan yönü men anlayacak var ağam hem dostum. Men köp kontakta olan sonra. Hava. Oldu. Hava indi yürek koyduğun şey yüreğe bir soru vermelisin. İstenlik bir soru gepmesin söyle de anla. İstenlik soru beriyanız men cevabı Adat Oramaz'dan alıyor. Ne telefon geçiriyen aradı. Başını. Ştarap söyle. Assalamu aleyküm. Anlacan. Boğumu da oncun ha o. Ciler boğumu yaşlılar. Ha o Hudaýa şükür edin boğumu. Ha o sen tuğulama. Beğendim filak gelmiş. Ha o ay tuğulama. Ha o. Ha o. Boğumu edin dost canın sağ mı? İşler uğruna haydap çıkıyorsun. Yetişen təzirlikler var bunlar. Men vereyinne sonra o. Yo tədirlikler var ya, özüm var gepleştirdim zanlaşıp. Bolla gönü bir mında. Sonra ocağı geçelim. Bir yine bir sonra vereyin. Öňürt men sonra vereyin. Haçan gelecek? Haçan gelecek? Gezmene haçan gelecek mara. Ay gelen o dost karışyan ödağım. Siz gepleşip oturunumu yattan çıkardınız. Bollu neme diye de gepleşik dedi anlacan. Şert şeyle diye bir sonra ver diye sonra vermeliler sen bana. Benim sana cevap vermeli. Neme sonra verecek? Aha. Mhm. Oh. Ne diye? Hokko çıkarma diye. Ana. Ana. Zoğa sen vermel bana derede oturma. Uy, sonra mı? Ha o. Ey. He, hokko çıkarma sizin manisi Ha o mi? mani. Ya ne. Neme oluyor da hokko olsa? Hokko, tokko, okko. O da öyle. Yok. Bilyen ne var ha neme? Hokko olsa. Ha o. Teresine bir da dediyen olayım. Benden kömek yoktur. Yok, umumaycan. Bir da dediyen ha anlacan. Ondan sonra etmeyecek olyara bir da birini haiş edin der. Etmeyecek olup bir da atları yasayara çıkarıştırıyara. Oynayan yalı bir. Ne? Oyun oynaya da etmeyecek olup. Ondan senin bilyen de ay bol usuz hokko çıkarmasana diyen oluyor. Seni may diyen ya düşünüp kullaj ol. Mene şu cevap ya yalnız mı? Şoda o hokko da bir oyun oluyor da. Hokko vazi ve mami. Ha olur mu oyun? Şobur neme çıkar ya da şolum. Yani hokko çıkarma bilemem zoğa Şu olur. hokko şoda hatta bir öz şey oğlum cüvtünden bir da çıkarın oluyor. Anda telefon koyuyor zaman ait. Sonra anda kanatını. Ana. Ha o sen yani. Borlar adnoy bilerek gayret ediyorlar. Bor anlacan. Aytamara salamlaştık. Ha o Tanrı alkasında salam etçilemme yaşlılara. Gel. Mena bar yan kan var yan sen gelen okkunu şunlar. Bordo toyda worşol Tanrı alkasın. Talpta worşol. Sağ ol Allah yeni killer o da yeterim sizinkilere kutlumayarak olsun. Sağ ol dostum. Anacan Tanrı arkasın. Ağam ömrümü de korsun. Minnettar. Çay verin. Allah can
Ömrüm toylarda geçtin ağam. Aydın olsun Allah. Davay ağam. Tamir etkas. Always. Oraya mı? Bu soru var ya. Ko zoro. Tere. Ya hokka varım onun oyun hemmeden bırak hokka çıkarmak kolanda sen Var. ben zoğam doğru mu? Hava yok. Şu Beni Anlam. savaşçılar diye bir yadım aşağına. Hava. Benim doğru bir yandan açıp boşmalı. O koşan diyordum o şartım ol. Hava. Başına. Anna var ha. Aha. Niyelik diyorsan. Men için gürleşip oturuyor. Kavradım. Hava. Sonra iç gürleşiyle yani oğlanım da on. İçgil. Hava olen. O ken kitap okuyan ya. Kitap ken okuyan ya. İnniki mihmanımız artist, aktör, Hı hı. baş drama tiyatrının aktörü adı Didar. Hı hı. Alar mı kan gitmesi? Hı hı. Sana mı de? Ay. Bunu ulanın mara ayda bir koşkudun köpel diye toyuyor dedim. İsa koşkan istiyor yani. Alo. Selamünaleyküm. Ve aleykümselam Didar ağam altığı. Olma, mağazada. Ya o koşkular köpeliyem koşkular. Köpölya. Ha koşkun köpeldi birinci yattan çıkaran ok değil mi? Yok. Geçilenleri kaytaramak deyip onu ayırama ya. Oy, bula da tekene. Ha o geçilen yer qaytalamak diye ayran ok da. Aa. Böyle. Adatçılar men şu an Mar vilayetinin Mar şäherine öwünçü kafede gepleş yadıp oturuyor. Geçileniyor gepleşin 17-nji sanyny Türkmenistan'ın akkadanan artisti Azat Oramadov bilen. Hanayan oho zat dep bar günne jamlaşyp durýarlyk. Ne jogap berdim mi? Ama tanımayan var mı? Türkmenistan'ın artisti ama korunmaz. Yo içkin tanıyan onu bilýän, hemmeksem tanıyan. Ben içkin atmır. Tanıya. Yok, için tanışak. Tamam. Onu Yok, dinle. İçkin yani salam bir tanıyan. Salamlaşdınız değil mi? Oo, okey. Konsertlerde de. Bol ya. Onu azatsan. Ha o nime ke bir hormatymyz bar eken. Daş. Inni siz adat Oramadov bir soru vermeli. Senlik bir soru. Dörejilik barada bolup biler. Sana ýöne gyzykly bolsun. Mesela özü barada berip bilersin. Senlik soru azatsan. Ine men telefonu adat Oramadow'a geçirýär. Atdaşma. Hı hı. Assalamu alaikum. Aleykümselam. Adatçan. Awa gowumda won. Şükür alhamdulillah. Gowum tedem jiler ulukçy ýaýrawlar, işler. Allah şükür. Tüweleme. Şükür alhamdulillah. Canım sağ bolsun. Ömrüň uzak bolsun. Taňry alkasyn. Taňry alkasyn. Arada o Murat bappa bar, Murat ağa bilen. Kinoňyzy gördüm. Dost bolup oýnaýandy. O bolup durşa döredijligim. Gowardym gülälek Hedratully başa doýdy ýani ýalňyş bilmesem. Adam bilýän. Goward durşan duýgulanyp gowardym. Howur köp bolsun şonu ýaly. Adam kino adam aşan adat doğru değil mi? Adam. Ini şu kinodan sen bir adam oldun mu ödün? Beyde. Story bilalek kreditli ve kadar kardeşim. Ay bolýan. Ini bir sen soru var halak balını sen aýratyn ki bak tap verenmen size. Bolýan. Ataşan dinleýän. Ha, o dinleýän ataş. Aha. Sonra da o kedim bolýan mara. Aha. Näme diýýärdim? Mhm. Şeýleminde baran ýaş aýdym şokmynden bir Atyş Halifadan gatarman giýip başla bermeli. Belkuday hawa. İnşallah. Sonra hormat sözlerimiň adyna Türkmenistan'ın akkadanan artistlerini adamlar. Taňry alkasyn. Ben proforo. Ne Türkmen agada söz var ha. Aha. Şägir Halifadan oldurmasa Kär iter. Hawa. Şeýle bir kesinlikle ben ölçünce. Ha, düşündüm. Şonu açıklaýanda öz pikiriň boýunça. Hawa. Adatçan, şu şägir Halifadan oldurmasa kär iter diýilýäni mene özüm şeýle düşünýän. Belli bir çäk ýok da sunwatda da islenlik kär dedi.
Awa. gidivermeli näçe kämilleşivermeli. Zähmet. Awa. Anan men şuna şeylerek öz düşünjem. Zähmet çekmeli, diňe işlemeli, diňe zähmet algamaly, durmaly. Ana şon ýaly meňe jogabym. Nene özümçe jogabym şol. Ben sorawa. Awa saňa moş nemerak gaýdandyr, gyska gaýdandyr. Men öz düşünüşimde öz şu wagt umumy göýdýetim şonu zat edýär-de, aýtdy-da men şoň ora jogap berýär. Aratsan, hawa. Hawa şol ondan näme halipaň öwreden soň halipaňa sila hormat goýup halga bermelen soň halipaň öwreden soň ýaşlarym gaýdyşýar. Ondan on senem halipaň ýaşyna barýan. Ýaltanmazlyk da işlemeli, zähmet. Şoňçy durmaly. Awa. Şansa garaşyp ýatmaly. Ay sağ ol, awa. Näme bolsa da Taňa birat diými? awa saňa diýär, guwunç diýär. Guwunç ýaly şansa garaşyp ýatmaly ýa-da. Dogry ma atjan. Ay müň estilen o. Awalar atsa. İstýän. Zany sağ bolsun. Atdaşsan. Ömrüm uzak bolsun. Taňry alkadyn. Taňa hemme türlükler arzu. Taňry alkadyn Allah jan hemmemize size de bir salamlaşdyk begendim. Taňry alkadyn. Amin. Ömrüň uzak bolsun. Salamatçylere de onlara. Bar adatcan. Sağ ol dost. Taňry alkadyn. Adat. Sanyň sag bolsun. Ömrüň uzak bolsun. Goşkulan sanyny köpür. Bolmasa men ýene kitap zat bereýin saňa. Sanyny köpür. O 5 tane 3 tane goşku bilen petekan aldyp berme özüňe art gestirmeýin. Ulan. Goşkulan köpür. Sanyň sag bolsun diýsen adatsan ömrüň uzak bolsun. Sağ ol. Tamam. Şuna mehriban aydymçy deňdüşüň, mehriban kursdaşym. Kudok saýtçy ana. Gurbaş Ataýew. Oho. Näetde jygasy? Das. Bilem dostum men. Meňem kursdaşym. İkiniz bir grupdaş. Ýok grupda. Ha, ýöne kurs. Düşündüm. Düşündüm. Howa şoň aýdym tatap. Gurbaş Ataýew, salam aleykum. Wa aleykumselam. Kom dost janyň sagmy? Gowy kurtaş gowdaş kurt. Gurbaş men şu wagt Mar şäherine geçilen ýol atly gepleşigimiziň täze bir sanyny Türkmenistan atgadan artysy Azat Oramatov bilen ýazgy edip otýar. Inni sizem bir aýdymçy deňdüşüňiz, dostumyz, kardeşiňiz, egindeşiňiz. Inni Azat Oramatov sosial istenlik bir soru bilen ýyldyryp bilýän. Ýöne men jogaby Azatdan alýan dost. Bir kıyınrak soru var. Hadi hemmeksi yeğil soru var ya lan o. Ne geçiriyor? Kıyın soru var sana. Gayret etti. Assalamu aleykum. Wa aleykumselam. Gurbaşsan, gomradno ya o da şükür. Gomedlňiz. Şükür alhamdulillah dost. O şükür alhamdulillah. Gomy jilen gelnejem dagy. Evet, ýaýrawlar. O görýän dost begen motyr dinleýär. Awa. Ön könkülük. Ha, bilýän ön könkülükdir. Aýdyr hiç mine jaklaşmaýar. Ne sonra vermeler şeyler. Hawa, şo gepleşiň sert şon ýaleken gurbaşsan. Ondan dost bir sora berýän menem jogabyny bermeleken. Sağ ol dostsan, sağ ol. Ömrüň uzak bolsun. Dostsan, ömrüň uzak bolsun radnoy. Ana ýa esdiňdäm diýen guwança, sora ýok diýdiňä. Sağ ol dost. Nokot dostum, janyň sağ bolsun, ömrüň uzak bolsun. Hizmatda dost. Bu radnoy salamlaşdyk. Taňry alkasyn hawa begendim, ömrüň bolsun. Sağ ol dostsan. Birinci kol doyatladı olsa seni. Son gitmesini, son gitmeyen nemeleri, işleri, kinoyanlık böyle fragmanlarını bir bol doyatladım. Sağ ol dost, Taňry alkasyn, Allah alkasyn. Minnetdardyr. Sağ geçelim. Bar dostum, sağ ol. Böyle. Taňry alkasyn. Bar gurbaşsan. Aha, sağ ol. Sana näme?
Soro bermesinlik Ey, ki hel niye bir var ha. söyle diýýän sen. Yok, hel var ha. Sen akurat ulumsa diýdiň ha. Ha o. Yo, ben on ýallylydym ha. Ha o. Kim ejaňa da? Ha o. Bardam jynakdyr. Yok. Ben bilýärler da. Yok, Şoňa şo wagtda- foro ýok diýendir ýa-ni. Şo wagt ýa şo toýa mut bardymmy? Bilemok. Ya da şo toýda aýdym Ya. gelmedimi? Bar. Ya söýýäňmi persewňiz? Soğum. Bunu söýjek şeýle bar. Ýöne Bunu hudaý soň başla. Başla men Yok ýöne. bilýärler çözdük bu. Ha, ýöne umumy. 18 ýyl ýaşdy. Ha, şonu da başla. Ha ol. Anaka. Hı. 18 ýyldan soň barýam. Ha. Men Indiki mehmanymyz Ahmet Ýalman nedir? Aa, kurtaşım. Ha. Menin dostum Ahmetcan. Ahmetcan Türkmenistan halk artisti Hacı Ýalman. Ha. Ahmetcan salamu aleykum dost. Waalaikumsalam. Tanysam Ahmet. Ahmet bir minut wagtyň barmy dost? Dost bilen geçilen ýolatdy gepleşiň bir täze bir sanyny Sana mehriban kursdaşım Türkmenistan atqadıran artisti Azat Oramadov bilen ýazgy edip bakýan şu an Mary şäherinde bugünkü restoranna. Ha, sağ ol dost. Inni senden bir etçe gaýşym maňa bir gaýrat etdi kömek edip bara. Azada bir sora bermedi, ýöne kıyın sorawdan berseň de. Şoňa men adatdan alýan. Ha, ne telefon geçirýän dost başdyna. Assalamu alaikum. Ahmetcan, aleykümselam. Oğlum dost. Çağalar ödüm. Ejeňe de oğlum. Halipalar hemmeti. İşte sonra vardım mı? Ha, wa. Ha, İslenip sonra öyle. Hormat arkadan. Onlar da mehmet sağlığı himayetçilik taznasını görücülen il oldu şu. Ha, wa. Sonra plança il oldu. Sonra mehmet il oldu. Nakit oranında yani yakında. Sonra sana da bunlardan da sonra bir nakişti. Ha, wa. Sonra mehmet il oldu. Ha, wa. İlki bilen häzir aýtjak. Aýtjak Ahmetcan. Düşündüm. Häzir jogabyny berjek. İlki bilen şu ýurt başynda duran eýiz arkadagymyza, arkadagy hasterdarymyza, ähli halkymyzyň adyndan watanymyzda zähmet çekýän her ulgamdaky ýoldaşlarymyzyň adyndan, medeniýet hizmet işgärläriniň adyndan köp taňar ýalkasyna aýdýan ömürler uzak bolsun, şeýle bir asuda durmuşda ýaşaýat, Hudaýa şükür. Şu howannarlyk Ahmetcan aýtdyň ha şol at uluzat sowab işlen bu ýerde Allahjan arkadagy serdarymyň zanlar sağ bolsun ömürler uzak bolsun. Şoňa 4 ýyl boldy dost. Dogrymy? Böyle ya. Doğru mu Ahmet? Sağ ol dost. Doğru. Tamam. Okuyan eken ha. Bahar dostum. Sağın sağ olsun toyda var şöyle. Sesin eşitdim beğendim. Bahar dost. An bir havarlaşar. Böyle ya. Davay dost. Yaxşı. Var Ahmetcan. Tamir etkesin ha. Ömrüňi dokmasın dost. Minnettar. Şu abi kanagatlarının mı? Berekella. Atıyor. Sen çay vereyim. Berekella. Ha var. Var da. Böyle. Aha. Tamam. Tuğla mı? Evet. Berekella. Hava. Ha. Atıyor. İnni. Aha. İnniki öz sorulum. Hı. Mihmandan sorulum. Bir näçe yer türlü görünüşde berdiler de. Hava. Şunki seneden, şunki aydan, seneden, günden beýle tomaşaçylar senden näme garaşmaly? Dinleýijiler. Dinleyijiler. Ha. Ekip bolsa o aýdymlara garaşmaly, bir ýürege ýakyn. Odan aýdymlar. Özümde maksat barmy? Maksat bar. Bir misal üçün Adam- plan ýaly aýdym aýtsam ya bir plan çan aýdym isledip da plan temeden aýdym aýtsam diýip özümde barmy dost? Maksat olmasa O olmaýar adam. Yani häzirlikçe öňde goýan maksadyň bar. Häzirlikçe öňümde goýan maksadym bir näçe aýdymlary işläp ýapabilýär. Kino halky hödürledi. Hava. Indi şu gepleşikden beýlek diýip aýdýar. Indi şu gepleşikden beýlek dinleyijilerimiz aýdýan we oşan saňa da aýdýan. Aýdymlam taýyn
seslerini yazmaly. Ondan şunun için aýtdym, her hil tema var. Hawa. Feýwemma, watanymyz barada da var. Hawa. Yine de şu eden kinomuz ýaly. Aha. Yine dowamly. Hawa. İşler garaşýa. Olam onşan nisip bolsa sen bir aýratyň hyzmatyny ýatyr şotaýda. İnşallah. Yine de dowamly. Sen işlemeli. Men aýdym taýinleýän. Galynda Aslında da sunuwat her kim öz işini etse Yok, sunuwat ol ýok. ol bir kanal ýerlerle var ya, ol näme diýer? Iň çaltak ýan suw näme? Krandyň suw bolaýmasa. Yok, Raporda ýok gal. Tebigatyň öz nemesi bilen. Bäh. Tebigatyň güýji bilen. Ýagyşmy? Ýagşymy men bilemok, men sory görýän. Ay, bilmedim o şana. Ýagyş bolaýmasa? Ýagşymy? Ýagyşmy? Çeşmemi? Men jogap men sizden almaly. Men bilemem o. Bilemokmy? Ýok. Ey, ýagyş bolaýmasa? Ýagyş. Ýagyşdyrla ýa. Silema wadyr. Silem var, olama tizakya. Yürü. Tizakya näňden? Çeşme suwma wadyr. Olama. Şarlak bulum. Hmm. Bu dağdan aşağı yukarıdan şarlak. Bu olama. On tirligini ölçek bolaýmasa? En bu ne git sor? Ne ertirdat yani. Hawa. Men näme diýjek bolýar? Suwun tirligi ýaly şonda suwat öňüň diýär. Ay, tawal. Tawal. Şahit öz işini etse, kompozitor öz işini etse, aydımçı aydiya cemleme, rejissor öz işini etse, operatör öz işini etse, Tawal. senarist öz işini etse, şu eser hiç suwat ölmez, gitmez bolýar. Tawal. Doğru dema? Tawal olsun. Näme görýän şu fikri? Gaç doğru. Indi sen aydımlaňy dürli temadan işlän. Hawa. Hemme temadan bahset. Hawa. Türkmen halk aydımlardan amma Hawa. halifalar aydımlardan täze öwüşünler aýdýan da Hawa. halifalaryň senden Hawa. nerede der? Tanrı kadın Ali Ne? Parazan tawal. Hawa. Men şu arada kino çekýärken Türkmenistanyň atlanan artisti Enes Arzyev'e zan etdim. Hawa. Ýadymda bolsa. Hawa. Taň aýtdym, aýtmadym bilemok. Ben aýtmadym öýdýän. Men bilemok. Hawa bilemok. Ýöne zan etdim diýen men hawa diýen. Garaşarmy? Garaşarym şol aýdym, bir aýdym. Garaşar. Hawa, garaşar. Ondan şeýle diýdim men, halifa diýdim şu kinoda ulan ýan şol aýdymy diýdim bolýar. Näme hildirak aýtsa bolarmy? Diýdim böyle näber o size urusy galyp öýdýär. Ko aýdy bersin nedi? Aýtsym nedi? Yani o adadan bir aýratym bir hawal film var. Öz ýoluny tapyp, öz ornuny tapyp, hawa halkyň içinde geziler berbegenýär. Onda men aýdym aýtdym. Aýtsyn can hawal. Men näme diýjek bolýar? Aha. Halifalarym aýdym aýtsam halifalarym sizden näde açlygy ýok diýjek bolýar. Doğru dämi? Doğru. Durlu temalar. Doğru. Inni esas aýratdynym haýsy tema ýykkan edýär. Inni. Şu seneden näme etsem mysal. Inni. Yan kaýsym ýalla. Muny häzir her hil tema ba. Onuň häzir idil häzir bolşan plan zatdan menne ba spesiklem durstaýdy Hawa. belli etýänne özüme. Aha. Bir zat ýadyma düşünýärdi. Belli etýär adam ýadymdan çykmadan diýip. Häzir aýtsak bir gyzyk var. Düşündüm. Ýa Ýa-da şu hawa o barada düşündüm. Aýtmanam bilýän. Menem bir zat düşündirjek Ha, bolan. ha. Ya men şonu aýtsam mümkin şol edilmezlik mümkin. Başga Olam bir zat bilýär. ýerine bolmagy mümkin. Ondan intek ýöne iş ýatyr. Yani Maksat aýtdyma? var. Hawa, maksat bar. Maksat da mekan var. Hawa. Ana goşsan ondan. Tamam, hawa. Bala niçten bilen. Yok hep peşe oturamak. Ana goşsan altanmasa bolýar. Men ýartanamak. Ýene aýdymçylar ýetsen. Düşünýän. Men ýartanamak hiç. Kaktıran ol waýtşynda. Hawa. Men aýdýan. Öňden gatýanna. Öňde adam aýtsa. Diýmek diýmelle men. Hawa. Soň Sen sen ýaltanmadan bolýardy. şedýänne. Inni araça. 80 goşsan. Zany hawatynda. Tawaldy. Sen wagtda grasy ýüşüreli. Aha. Gepleşi gördüňmi sen özü? Hawa gördüm. Hemmesini. Hemmesini nýden aýalandyşyn. Haýsyny gördüm? Radla Baswan gördüm. Öýlermi şo aşydadan gördüm. Halipaň öýler şola. Hawa. Radla Baswan. Hawa. Şo bir ýerine kimi getirerdin diýen ha. Hawa. Şo ejesini ýatlada. Şana. Täsir etdimi? Oşan menem Indi sonra o şeýle. ejem ýitiremden. Düşün, az kol. Şol da, folgam, umumy diýen Indi şol. hawa ýeke zaman anatsan. Soňra tu bagra tüýşüler as diýip bereli. Az wagtlyk
Gün 10 minutluk. Hı hı. 10 minutdan alıp geçirmeli. Hı hı. Getirmeli bunu. Hı hı. Yanımda çekeri. Hı hı. Sana ene aydayın. Sütünler görüyorum. Hawa. Ene sütünler de. Hawa. Katlak koyan gidiyen sütünler. Hawa. Şu sütünün bärini sen. Hı hı. Sütünün bärde yaşayan, Hı hı. bärde dörediyen, bärde çağalan bilen. Hı hı. Umuman dostlarla, doğunların nasıl yönü sen yaşaysın şu sütünlerden bärde. Hawa. Yönü şu sütünün aňyrda var ha. Hı hı. Sen bir tökür sana durmuşdu. Sen golla olacak gerek adamlar gitti. Arştan ferman geldi. Adat oramadır. Hı. Sen eğer ömrünü yekece bir zady arzu edip bilýän, haýyş edip bilýän, şonuň içinden birini haýyş etseň bilip dur. Şonuň içinden birini alyp şu gapdalyňda kimi oturdurdyň. Yekece şans bolsa adat. Hawa. Yekece şans. Öz ýerinden tuzdurup geç tutaýdy diýip gapdalyna da saýjany guýup berip Belki şu bolsa diýem. hyzmat ederdi. Şu hakiki bolsa diýem durmuş. Howa. Ordu arzu guýup. Hawa Doğru, şu arzu arzu. diýen şu bolan bolsa Düşünýän diýem. arzu. Ýöne men sen pikiriň gerek. Ejem çağırar. Başga da edilen badır şol aňyrsynlar. Kel. Meni etsin. Yani ejem. Ben bir zat eşitdim öň. Hı. Sen ýanglan ýarym telewetleşige gatnaşman bolanda Mehriban käbägi aradan çykdy. Hawa. Şoçunmy? Hawa. Mümkin bolsa şonu görürüm men öz ağzyndan kelam agy eşitmeli. Şowat. Kıyın. Hemen yatlaman. Ola. Musa. Şowat ýanglanýarmy. Berde Mary vilayaty tapgary geçirilýär ha. Hawa. Aşgabada jemleýiş tapgara gitjekler taýlanýar. Şonu ejem pahir soňky ömürlerde de ömrüniň soňky pursatlary şonu banitsada da ondan soň banitsadan öýe geldi. Sehel wagtdan kakama aýdypdyr. Aha. Ejem. Tan maňa bir zat bolsa awa kakama azat saklamagyn diýip maňa söz ber, azat saklamagyn diýip bilen ýa-ni. Şo taýda. Hem Aşgabat'a gitmeli. Jemleýiş tapgyra. Hem öýde pata. Bir tarafta ýanyda. Awa bir Näde tarapda çekmeli? ýeňişliginiň bir tarapda bir zat ýitirdiň, bir zat däl. Durmuşyň kän zadyny ýitirdim de. Men eşitdim, ýogsan siz şoňa gatnaşmasy bolupsyňyz, bir haýyş edipsiňiz, men aýraýyn, men şu ýagdaýda däldi. Men ýene eşitdim. Habarly, şonu bilýärdiler. Oňsam kakana haýyş edipdir, gidowlum. Hawa. Ejem ardugy diýip. Hawa. Men sizden başga bir ýoldan eşitdim. Hawa. Çyn Çyn. Çyn şansur. ondan ýeňji bolmagy. Hudaýa şükür. Elbette ol azat Mehriban käbäň saňa bolan ahlasy, saňa bolan söýgüsi, saňa bolan bir arzudy seni belki ýeňjedendir. Şular ýaly ýagdaýda kansen barıp aýdym aýtmak,
Elbette Allah'ın gücü. Büyük Allah Zanyň bir bollugy. Hudaýa şükür, elhamdülillah. Düşündüm. Adat, inni yeni seyre sorada. Mümkün bu adamı. Awa. Adat sana yine bir açtın perman elde. Yönü bu perman sen öz zürriyatlarına. Aha. Kızın bir oğlun Awa. var, bir zoğlun var. Awa. Inni bölümü çağadan yetişti. Belki şu adam aytıp bilersin sonra. Belki 20-30 yıllarına mı aytıp bilersin. Aha. Belki 40-50 yıllarına mı aytıp Aha. bilersin. Yönü sen bir zegede çağalana vestit etdi. Aha. Yeke zegede. Awa şu vestit sen çağalan ağından çıkmalı. Kalbine ormaşmalı. Kakam bana şu vestit etti deyip öz çağalanı şu vestiden geçirmeli. Siz sonra näme deyip vestit ederdin? Yönü bir söz bilen elbette. Bunu bir sözü bilen men şeýle westet ederdim olsa. Çağırama, oğluma, kıyılıma. Allah'dan ak iman dile diyer. Ak iman ile dünyada geçmek dile diyer. Kalan da Allah'ın elinde. Seynav cevap etir. Anladım. Şu cevaptan geçin. Şu imanın anartına nahili vatlan yatan üzü iman yenge düşünüyor. İman sesi vallahi. İman. Dileyenim Allah'dan. Size de diyeceğim Allah'dan iman dilep dünyada dile. Amin. Geçen de iman bilen geçmiyor. Allah'tan Amin. dilen diyor. Siz näme dilerdiniz? Yadım. Inni adat şu gepleşikde plan soraw beren bolsa soraw men jogap bererim diýen sorawlaryň barmyşyn? Belki men hemmeti bermänim bilerim. Belki ýadyma düşýän nädir? Sebäbi men adat bir zat edim. Gepleşigimin öňünden list alyp ýazyp getirip ýenedir. Olar ýa taýar edemok men hiç. Aslında men kino türemde de umuman her bir işimde men hemme iniştardım. Bolmarsam şu. Awa. Onda men bir etçekdadymyň baş sözlerini ýazyp goýýar. Telefonyň zametgesine gatdamda Awa. ruçkamy blokladymda baş sözlerini ýyldym ýazam bak. Goý men şu ýazyp goýan zadymy tötänden bir okusy, şon okusy nämedigini düşünmesin. Da. Gördün mü? İçeri. Näler olmuş? Bizim için ýazam. Ýönemen etçekdadym hemmeti azametge amaç bardyr, baş sarplar. Yine baş sägesi durýar da. Bilýän men şonu. Yine ýyllarynyň dowamında dur sende. Yöne berdi zametka da ýok. Awa. Yöne şonu ýadyr bir alfa, mesela telefonu görse görmem bilýär. Näme telefon? Men telefonuma juý mesela gysganyp çekdim. Telefon durup bilýär. Ol, arkaýyn, dogry aýdýar. Ya mesela bir gündeligime ýazyp bilýär. Awa, ýazyp biler. Dol ýa. Yani bir kere bir gowul yanında atlammy oğurladık gördüm. Yörede. O bana falan mı? Gitti. Alcan aldılar, koyacağını koydular. Näme diýenim diýenimin peýdasy ýok. Ana iman. Ideýam aldılar. Elbette o sözüm alan oklar tekst o. Ideýam aldılar. Ine. Ana imanın Ben gerekleri. görüp oturamadı bilýärler olar. İmanın gerekleri. Awa. Men adam diýmedim. Canım sağ bolsun. Elhamdülillah diýip Şey diýdim de. yetik şol. Yönü iyilinden o bana selamet diýdi. Bolly. Onu etmedi şol. SMS yazdım. Hava. Gatty gowrat durup o bana selamet Hava. diýdim. Burada taraf bolsa. Anny bir aýtdy ay. Hawa. Şol Inin başly diýen ýazdy. Yeni bir ağa başly şu temany allyk. sen başlantyňam. O hiç nemesi yok. Sen ýüregiňde erbetligem ýokdur. Başlama. Ýöne, ha o onsoň ýöne şol
Yollun baryan bolsaň da bilece ýörep beren bolsaň bir ýola geçip öwräýmeli belli. Kan görünje olma ýüregiňe artma. Şoň üçin men şonu nurdan wara. Anjasmada. Hiç wagt istes dilim kallegamy kartym açamak. Yani solurdu da kelle. Şondan soň egere. Aýtmadyň ha. Ha o. Şonda men baş harplar duradydım ha. Bir zadyny alran nere diýdim de içimde. Bu da başa pikir etdim de. Kardeşler ideýany elbetde söz meselelerde ideýany boldy orada näme Bu ideýa onu söz näme? Ideýa da esas ideýa gerek. Şondan soň etjek zadymy şoň üstüne bar ýa-da Bey. Öyle bir zat dertleýdi ýany. Käbir aýdym Nurat ýa-da agam de bol näme senarý ýazdyň? Näme etdiň zat diýýärdi. Bolu gülýär bir zat dertleýär. Bah. Aýdamok. Operatorlara milýonlar. Içdi. Bah. Özüme men söz berdim. Wekti etdim. Özüme. Goýuş Murat. Mening bolala. Hiç wagt zatlar ýatsam bolmaýar. Sana o waňa salam aýtdylar diýdi. Şunuňmy? Hawa. Şoň üçin adatçar, ýani şu gitmeşikde bir plana bererin zat diýen soraglar bollanyrsa aýtma jaňa deýin. Yok, ya ne hilek geçmez. Ama gitmez. Geçene yol gitmesin. Bugün sen 17. sany. Sen nesibeňe düşdi. Aslında 17. sany gowur ýa-da. Hawa men 7 sany gowur ýani. Şeýlemi? Yok man 71 bolsa da men kaýyl. 77 bolsa da. Aslında men şonu arymçylar ýa bir nomery da, telefon nomery. Arymdan 7 sany näme etýärsin? Arymdan näle? Ha biziň diýin. Ya oğudan görýärmi näme etdi? Biziň diýinimizde de 7 sanyna. Bamy? Hawa. Biziň İslam dininiň 7 sany naýwa sanlarynyň ýerde. Şoň üçin. Atgawa 7. Yok man bir arım hiç onu gudrotum yok, adam yok. Allah'dan başka hiç zaatta gudrotum yok. Hiç kim istedi ol sanın istedi ütkötýän zat yok. Diýene dinimizde gowurlan Peygamberjanyň gowuran sanlarynyň biri diýip menem gowuran şu. Ýa-da 17 näet söz. Bah. Sana tawarsun. Sağ ol. Ne kadar senin häzir toýa gitmeliydin. Hawa. Häzir ne 18 saat nol Hawa. barmarsyň. Hawa. Mene sen wagt alyp durmaýyn. Hawa. Umman bir gepleşik bar öz pikirini aýtsaň, ondan soň öz dinleýijilerine hawa tomaşaçylaryňa bir edit görýän, mesela çağalanmadyr, zigilenmadyr, doganlamadyr. Şolary şaýdan aýdasyň gelýänler, gatar gaýnatyp bilýän. Sağ ol. Sen şuň gepleşiň bilen mehmany. Aslında men gelip mehmana ýöne men şu taýyp gelip sen çağırdym da bäs. Sağ ol. Kafeye. Taňryal kasyn. Taňryal kasyn. Mehriban dostum, arkaýyn aýdym ardyň. Taňryal kasyn. Hoşsan. Ýene kän sağ olay diýen Allah'dan tarawyňa açyk bolsun. Taňryal kasyn. Çağçyklaryň bilen, ahli ýakynyň bilen iki dünýä ýaman görmedi. Syýladyň, hormatladyň. Şu zatlaryň özü bir dosta dogana goýulýan hormat diýip hasap edýän. Hoşsan. Öwdüğüm däller ters düşünme. Sen her bir işinde şeyle bir soňsuzlyk var da sen eden işinde. Yani şunu öwatçyk bolamak. Sen ýüregim bilen şu eden işinde ben tamamyň diýesi gelýän zat kän o diýenle aňyrsynlar. Temalaryňda manilaryna, tamamyň diýesi gelýän zat. Man bir ýerden ýene bir uza çykarmyň diýen bolýan. Şu wagtdan çykmasa da ýa şu aktorda beýlek ýeňemesinde şoň ýyllar gelýärdi. Men şonu görýän. Tepe. Hoşsan bilem Allah tarapyndan her kime berilýän zehin, talant, ýeketek Allah'dan gelmeli. Zähmet tälim aýtdyga, zähmet çekmeli. O arda hiç ýyl gurrun ýok. Ýöne talant Allah'dan berilmeli. Sen aýratyn, kuýuň wa, zehiniň wa, öz ýoluň wa. Taňryl kılma. Şuran klibiňe aşagyna plan etip ýazmak gerek. Men näme bilýän şol. Emmekşem bilýändir diýip pikir edýän. İşiň gowy, söz ýok. Kän zady da garaşýardy. Ömrüň uzak bolsun, hemme toporuň bilen üstünlük, başgalaryň bilen, işte durmuşda
Bu ulatlar arzu ediyen canım sağ olsun. Gepleşingem dowam etdi. Kän bolsun, kän halipalar bilen inlik sanlarynda ýatsaň, bize de şonu görmek, tomoş etmek. Kän ýyllara diýenler İnşallah. bir nesip etsin. Mehrbany illeşlemide, muştoklamyda, bize tomoş edip oturanda owannamyda, dostamyda, ýürekdaşy adamlarymyza, kän wagtlar görüşilmedik owannamyza şu internet ulgamynyň üstü bilen awaz diýdarlaşýanda owannamyza komentar ýazarlar, salamlaşar inşallah. Hemmesine gowardylar dileýän, ak iman dileýän, jan saglyk dileýän, Allah'tan taraplar açyk bolsun. Näme arzuwlar bar bolsa, ýaş niýet arzuwlaryny Allah Teala özi ýetirsin. Ýurdumyz parahat bolsun. Asuda bir owadan urjak geldi döwletimiz bar. Dünýäň gözi gitýän ýurdumyz bar. Jan watanyny Türkmenistan. Bu zatlaňam asudalygyny, watanyň rahatlygyny saklamak üçin ýene şu zähmete geldi. Giýje ünlü soňsuz zähmet ýatyr. Adam kahraman arkadaşymyzyň çekýän halal zähmeti, arkadaşy serdarymyzyň pederi ýolunda dowam edip çekýän zähmeti, ähli halkymyzyň adyndan, dowannamyzyň, dostlarymyzyň adyndan, medeniýet sunnuty işgärleriň adyndan kahraman arkadaşy serdarymyza tüýsüremden sag bolsunlar aýdýan. Ömürler uzak bolsun, işler rowat bolsun. Jan watanyny Türkmenistanyna toýlaryň dowam etken bolsun. Wo günlerde toýly günlerde hemme duşmak nesip etsin. Köp sag bolun, Taňry ýarkasyn. Hawal, adatçan ömrüň uzak bolsun. Ýene bir gerek bir çaqalagmady ýykman bir bölümi işin köpemizden hem işte maşgala çağalar mektebde saatde onda şunu Türkmen toýlamyda bayramlarda hemmesini diýetişler. Adam aýyryny alada wa diýer. Şoň üçin wagt aýryp bir gelenim üçin minnetdarlygymy bildiren ähli toparmaň adamdan, owunçylaryň zarfyň toparmaň adamdan, öz adamdan atyrlykan minnetdarlyk aýdýan. Janyň sag bolsun. Smut äleminde ulustynlyklar arzu edýän. Türkmen halkynyň içinden toýlamyzda, bayramlarymyzda amin. Awan azat oramadyp täze aýdym bilen çykyş edýär diýler. Çaqylyk bilen ýyly dowamy. Taňry ýarkasyn. Seni dinleýijiler söýtünelmi dama. Sağalan seni söýüşler ýaly ähli dinleýijiler hem sen sunup atmak seni söýsünler. Taňry ýarkasyn. Sanyň sag bolsun. Taňry ýarkasyn. Ömrüňde golnur. Bu günne bar şöyle. Taňry ýarkasyn. Ömrüň bolsun. Köp sag bol. Sag. Ine mehriban ýerleşler, gadyrdan watandaşlar, geçilen ýoluň 17-nji sanyny Türkmenistanyň Akkadanyň artisti Azat Oramadow bilen Mar welaýatynyň Mar şäherine Huzursanym ine bugünkü kafeýiniň terasdasyna ýazyp etdik. Näme üçin daşarda ýazyp etdik? Howa, arasda howa, bir köçede bir adamlar geçip barýan syna kille din şereli göwnümizde gowur ýyjak görelip terasda etdik. Mehriban ýerleşler, aşagyny elbetde öz pikirlerini ýarym kesirlerini ýazym. Plan soraw beräýim eleken ýa bir sorawlara jogaplara adadym beren jogaplary bilen kanagatlanýan. Sen öz pikiriňi ýazym. Öz pikiriňi ýazym. Her kim öz pikiri bolup biler. Men o söýüp bu söýüp ýazma diýip bilmeýän. Her adamyň öz pikirini ýazyp berýär. Şoň üçin Azat Oramadowyň muştoklary, dinleýijileri şeýlede menem dinleýijiler men barada da istenip zatlary ýazyp bilýär. Elbetde edit arkadamyz ýurt başyna geçeni bäri halifa şäherlik ýoluna gaty aýratyn ünsürýä. Awa şu halifalar şu işeden halifalar geçen ýollaryny ýaşlan bilmegi. Şo maksada da bizim maksat edin edit arkadamyz gahraman serdarymyz halifa şäherlik ýoluny ýola goýdymy? Bizim şu an esaslanyp işeden ustatlan halifalar işlerini yaşlamak görsün, bilsin, halifalar öğrensin, tanasınlar diýip edýär. Şoň üçin edit arkadagy gahraman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Allahjan goý olan işler rawaz alsyn. Mundan beýlegen tutumly işleri diňe öňe jan watanym Türkmenistan ady bilen uly depkin bilen öňe gitsin Allahjan. Amin. Şahirde şeýle cümle bar. Haýsy ýerde ot gadanyny ojak gaýnasa,
Haýsy ýerde aýdym salyň sesi eşitilse, haýsy owada, owa ýakalaryna aýdym salyň ozam tüsleri görünse, şol owada, şo ýurtda parahatlyk we asudalyk we Ay berekella. toý bar ýa. Elbetde biziň hem ýurdumyzda Allaha şükür, Hudaýa şükür, ozamyz gaýnaýa. Bolama her ozamyzda toýlar, bayramlar oğul öýürüp, gyý çykaryp, odan arzuwlar edilip otyr. Şu arzuwlar elmide ama dogamat bolsun mehribanlar. Amin. Men sizi ýaman ogorýandym, ananaýym. Size men ýigrenmä. Gaýrat edip pat saat edip görüň. Awa şu bir saat gepleşim aşagyna 8 saat betinne zähmet bardyr. Tamam. Men sizi ogorýan. Size men ýigrenmä.